Nime Şaban, Leyletul Baraat diye bir 5 sayğan için naqif qılıp aytıp bereyim. Nime Şaban, Şabanın doğru ortasy, 15-nji ki bir gece öwünçägine gaýtýan, gece öwünçäk gelen soň, şoňa Nime Şaban, Leyletul Baraat, yani nijat tapylmaly, cehennemden guturulmaly we azat bolunmaly gece diýilýän gece. Feriştelerin bir iki aydı var diye. Biz insanlar dünyada iki aydımız var. Eid-i Fitr ve Eid-i Kurban. Feriştelerin iki aydı Leyletul Bara'a ve Leyletul Kadr. Ola geceni ay tutturlar. Baraat yani necat tapmak, utarılmak gecet beydi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytdyr. Şu geceti hey yürek kan adamdan günahı geçilecek dipdir. Amma bir iki adamın günahı geçilecek dediktir. Bir muvafıda aytaktan sonundan bulamaydı. Müşrik ve müşahin. Ravahu İbn Majah. Bira Allah'a şirk getirin kafir müşrikin günahı geçilecek de. Bir de müşahin. Doğunu veren, himsayefi veren, kavm hişinden bir nefer veren, kepleşmeyen yören olsa, kat esile-i rahmetip yören olsa, şol adamın da günahı geçilecek dediktir. Olmasa şu gecen adı günahı geçilen gece ha. Adı dowlaktan necat tapylýan gece ha. Yine de şu tüysü at bolsa da doğunu veren kepleşmeýäniň günahı geçilecek dedi şu gece. Amma şonda bir namaz okunmaly, 2 rekat namaz. Nifil niyet deyip duruvermeli, içinde de bir elham halan surany koş, bir elham 3 kul vallahu goşardyň, 5 kul vallahu goşardyň. İdimden de bir dua etmeli Hudaya. Şu gece defterler täzelenýän geceti. Oğum bu defterler gidip de yani defete teskih bolýa, gawa adamlaryň ady bir deftere geçirilýär bir liste, teleka adamlaryň ady bir deftere geçirilýär. Şunu dua etmelisin Hudaya. Min adam gawlaň arasynda bolsa özüň saklawar, telekeleň arasynda bolsa özüň aýyrdyny gawlaň arasynda geçirewer dip Hudaý Taala'dan şonu dilek etmeli. Oğum ertisi de arada tutmaklyk eter sowabı kan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın teşvik edip aradasına teşvik eden güllerinden. İnşallah ýagdaýyňyz bolup, yaragyňyz bolsa aradaýy bir teýýarlyk bir bedendäni amada bolan ýaly bolar. İnşallah aradasını tutup bilseňiz ola gondar. Hudaý Taala hemmemizden kabul etsin, hemmemizden din dünyamyzy awaz edip, saglykda we emniýetden aýyrmasyn canallam.